Hocalıklardan Wolfram lampalaryny LED lampalary bilen çalışmak talap edilýär. Geçen şenbe günü Lewapda bir iri transformator ýarylyp Türkmenawatlylar 12 sagat toksuz galandan soň Farapda häkimetler ilatdan elektrik energiýasyny tyşytly sarp etmegi, tok köpüldüji enjam ulanmadlygy hemde Wolfram lampalaryny LED lampalary bilen çalışmagy talap edýär. Faraply ýaşaýjylaryň Azatlyk radiosynyň habarçysyna aýtmagyna görä häkimetler ilatdan 5 voltda işleýän elektrik enjamlaryny ulanmagy we öňümizdäki hepdäniň çarşynba günneçenli Wolfram lampalaryny LED lampalary bilen çalışmagy talap edýär. Bu barada resmi buyruk ýok, ýöne yerli ýaşaýjylar görkezmäniň dilden berilendigini aýdýarlar. Hünärmenlere görä LED lampalary bilen deňeşdirilen adaty Wolfram lampalar has köp energiýa sarp edýär. Ýöne türkmen häkimetleriniň lampa talaplarynyň diňe energiýa tyşytlygy bilen baglydygy ýa-da däldigi aýdyň näli. Türkmenistan LED lampalary özüni öndürýär. Ilatyň täze lampa satyn almagy mejbur edilmegi yerli LED öndürjüleriniň önümçiligine täsir eder. Şol bir wagtyň özüne habarçynyň maglumatlaryna görä häkimetler hojalyklardan 5 voltda işleýän sowadyjylary we kondisionerleri ulanmagy talap edýär. Elektrik üçinçilik edarasynyň işgärleri hojalyklarda tok köpüldüji enjamlary we suw nasoslaryny ýygnap aldylar. Bu enjamlaryň eýeleriniň arasynda jerime töledilen adamlar bar diýip Farap şäheriniň ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçy hojalyklaryň normadan az elektrik energiýasy bilen öpçün edilýändigini, hojalyklary berilýän togyň kondisioner we beýleki käbir köp tok talap edýän elektrik enjamlaryny işletmekden ejid gelýändigini habar berýär. Hojalyklara berilýän tok 150 voltdan aňyr geçmeýär. Şonuň üçin adamlar 220 volt tok berýän tok köpüldüji enjamlardan peýdalanmaly bolýarlar diýip yerli ýaşaýjy gurrun berdi. Häkimetler ýaňy ýakynda Lewabyň bir elektrik stansiýasyna iri transformatoryň ýarylmagyny adamlaryň elektrik energiýasynyň beýsarpy peýdalanmagy bilen düşündirýärler. Ýöne Azatlyk radiosy transformatoryň ýarylmagynyň tahyk sebäbini resmi kanallardan anyklap bilmedi. 29-njy maýda Türkmenawadyň Bahar etrapçasynda bir iri transformator öýlen sagat 2 töwereklerini partlady we şäher ýaşaýjylarynyň tasýarysy 12 sagatlap toksuz we suwsuz galdy. Transformatoryň ýarylmagy şäheriň iri hojalyk tesgahalarynyň işini togtatdy. Elektrik üçinçilik edarasynyň bir hünärmeniniň sözlerine görä, ýurtda häkimetleriň elektrik energiýasyny tyşytlamak tagarlalarynyň çägine her hojalygyň kondisioner ulanmak mümkinçiligi adam sanyna görä çäklendirilýär. 3 adamly hojalyklara 25-4 metr meýdana niýetlen kondisioner ulanmaga ruhsat beriler. 6 adamdan az bolmadyk hojalyklar 35-4 metr meýdana niýetlenen kondisionerlerden peýdalanyp bilerler diýip hünärmen Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bir öýde 2 kondisioner ulanylmagyna asla ruhsat berilmez diýip ol sözüne goşdy. Bu aralykda habarçynyň maglumatlaryna görä Farapda häkimetler köçelerdäki lampalary hem jemaat gullugynyň işgärleriniň hasabyna çalışmagy planlaşdyrýar. Köp energiýa sarp edýän lampalary LED lampalar bilen çalışmak üçin jemaat gullugynyň işgärleriniň mejbury pul toplanýar diýip habarçy aýtdy. Türkmenistanyň häkimetler dürli bahanalar bilen büdjet işgärlerinden pul ýygnaýar. Mundan ozal tebigaty goramak üçin, tüýür satyn almak üçin, edara karhanalarda prezidentiň portretlerini çalışmak üçin we beýleki käbir ýagdaýlar boýunça büdjet işgärlerinden pul toplanýar. Habarçynyň maglumatlaryna görä LED lampalarynyň bahasy o diýen arzan näl. Ol iň arzan LED lampalarynyň 40 manatdan bahalanýanyny habar berýär. Adamlarda çörege pul ýok. Diod lampalar goşmaça jerimeler diýip beýleki bir Farap ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Türkmenistan 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap ilatyň elektrik energiýasynyň suwdan we gazdan mowt peýdalanmagy doly ýatyryldy.